Hemmeňize salam, uglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňa janyňyz sagmy? İşläp okap ýörsiňmi sagaman? Dawnodan Rabzoram çykanok, ellegmedi, proýekt etdik, maşyn taýynladyk, gördüňiz özüňiz. Şo zatlarlaryň ellegmedi, o zatla meni dyňdy. Pakka şu elimde diňe dut kamera proýektal, onam taýynar nesip bolsa. Inni abzorlar ýyly-ýyly çykar. Sizden hem gollaw garaşan, men öz işimi gowy edip edeýin. Sem gollan, kanalyň ösmegine gaty gowy kömek edýär. Like'yňyz, kommentariýaňyz we podpiskaňyz ýokman agda bolun oglanlar. Bugun abzordaky maşyn men öňem abzor etdim. Türkmenistanyň iň populyarny crossover elbetde Toyota Highlander oglanlar. Şoňam XS komplektasiýasyny aldım bugun men. Näme üçin aldım? Bilmek üçin. Toyota Highlander Sport bolup bilermi? Inni SE komplektasiýa Sport Edition'da XS olanada Polny Sport Edition ýagny hemme funksiýa bar we sportiwny diýmek. Indi häzir şunu barlak görelim. Toyota Highlander'dan sport çıkarmı? Bu maşynyň XL komplektasiýasyna düşünýän, L komplektasiýasyna düşünýän, limitedna düşünýän, platinumna düşünýän, ýöne şu XS düşünýän näme üçin çıkarly? Şoň üçin bu maşyny abzor aldım. Häzir menem tanışar, sizem tanışarsyňyz. Maşynyň tanışalyň Toyota Highlander 2022 XS. Komplektatsiýaň nämeligini bilmeýänler üçin şu ýerde aýdyp geçeýin. Komplektatsiýa barada men aýratynam video çekendim. Geçip görüp bilersiňiz, şo taýda podrobny düşünürdim. Komplektatsiýa all bir marketingi hod, ýagny şu maşyny maksimum köp satmak üçin kompaniýaň oýlap tapan zady. Bunu düşünürem näme üçin? Şu XS komplektatsiýa terdiň maşyny. Häzir şu ýerde XL komplektatsiýany goýjak we platinum komplektatsiýany goýjak. Witsasy çaly ütgeýänler, kuzwa şol bir zat. Far ütge, bumper ütge, ablitsovka ütge, disk ütge. Indi şu maşyny maksimum köp adama gowy közmeli, maksimum köp adam halamaly şunu. Ana mysal üçin men özüm şu XS-den has owadan görýän. Doganym XL-den has gowy. Yo, XS-den Highlander bormay, XL ow diýär. Mysal üçin men özüm XS-den owadan görýän. Ýöne platinum has gowy belli zat. Ýöne o taýda uza baky oýnaýar. XS, XL bakylar paşdy bir zat. Platinum limited uja gymmatdyr. Iň gymmady platinum, ondan soň limited, soň XS, XL ikisi bar zat. Ondan aşakda uja leva bolly. O da mata salon, prostoy lüks zat ýok. Biram L plus gelýär, lüks star stop. Edil Camrydaky ýarak da berde de komplektat. Bu maşynymyz biziň Toyota Highlander'ın 4-nji pokoleniýasy bolup gitýär. Ofitsialny 4-nji pokoleniýasy. Restyling zatlar ýöne 4-nji pokoleniýa. 1-nji pokoleniýa men size abzor etdim. 2-nji pokoleniýanyň abzoruny söz berdim de etdim. Mintä bermedi şonok. 3 etdik. 19 Highlander. Indi 19 Highlander wapşy 3-üň restylingi dik gitýändir. Asly olar 14-den başlaýar. 15, 16, 17, uja ondan soň 18, 19 başga model bolup gitýändir. Düşdüňizmi? Bu bolsa 20-de başlaýar. Bu 4-nji pokoleniýamyz. 20 ýylda şoň ýarak bolup çykdy oglanlar. 3,5 motor geldi başda. Inni şolong 2.4 amma turbo motor 2.4 bar we 2,5 hibrid motor bar. Bunymyz biziň 3,5. Biziň ýurdumyzda elbetde iň gowurlayan 3,5 Highlander'da. 2.4 turbosy bar. Onu gördüm men. Dost oglanyň bir sürüp ber. Razgony has gowy. Ýöne dalny ýolla 3,5 alarmy gaýdyp pikir edýän. Sizem öz pikirlerinizi kommentariýada ýazyn. Häzir bizde 2.4 kän geçmez. Highlander'da var. Şondan maşyn işleyen oglanlar getirseňiz 3,5 metr. Sebäbi bizde bir açyk zat galdy da şu 2.4 motor öküz kellede. Ejiz bolýar diýip de ondan soň uja çykan motorlaryň baran bir ýyl täze turbinany uja tehnologiýasy başga mesele ýok. Gowja ýörýär ýöne 3,5 has bir ynam uly liçna men özümde de köp adamda şoň galak ve 2.4 diýen bir uja 2.4 da bile 3,5 diýen 3,5. Ana şonsy bar. Näçe daýy bolsa motor şonça gowy. Maşyn diskalaryna ünslerin oglanlar 20 turbo. XL'de 19 gelýär. Platinumda da 20 gelýär. Platinum diskasy başga, XL'ň diskasy başga, limitedň diskasy başgadyr. Komplektasiýasyna görä diska ütgöýär.
Platinum'unki hafawdan XL-de dakyalarda Platinum'unki hafawdan bolýar. Maşynyň daşwydy ähli gapdalyň owadan şu wagt gözümüz gowy öwrenişdi muňa. Başda çykanda kän halan okdular. 19 hafka gorýarlar. Inni halaýarlar. Inni gowy. Ýöne şu bir zat başyň minus bar. Ýa-da adam oturmasa bir zat bökgän, şoň üçin bir daýyrak bilen ýa-da minne däňiz. Mundan ýumşak başyny ýoguldy. Ýa-da ben öýde barlak gördüm şoly. Oglanlar minnerdim, ýa-da minne däňe. Gaty ýumşak mesele ýok. Ýöne ýa-da adam oturmasa bir zat bökgän. Ana şo minusy bar. Maşynyň öňüne seredin. Inni şu ýerde XL-iň öňüne goýjak. Vapşe başka zatdır. Ütke yandır. Komplektasyasına göre video ütke. Abritsovkas vapşe başka zat. Muň öňüni garajaň, vapşe odan ölemen şu ýerde goýan gara görnüşini. Hasa odan öle. Farasam bir açyk ütke şurak XL-den. Platinum'unki has ütke şu bolýar. Platinum'un XL faralaryny bakasam aýry-aýrydyr. Käwagt öň degen maşinler XL bolsa da Platinum'un farasyny goýar, has odan etmek üçin Platinum diskasyny goýar. Ana o zatlaram etsen bolýar. Gönü oturyandır. Misal üçün değil, şu göwrümi hiç el ütken ok. İçinin strukturası ütke. Düşünüňizmi, eýlek faralarla. Şol bir zat. Misal üçün bamperiňem häzir değil, şuň öňün polunu aýryp, öňün platinumyny öwürmek hiç el mesele ýok. Hiç el perjelk etmek gerek. Gönü oturýar. Sebäbi şol bir zatda biraz dizayn ütke. Haýlandyryň внешнийini halaýanmy? Mena odan joýan. Внешнийdi gowy. Orta razmer, gaty ulam däl, gaty kiçem däl. Maksimum biz üçün edilen crossover şu. Yine aýtmazlar, şularda panorama, diňe Platinum komplektasyada gelýändir. Inni maşynyň salonyny görkezýän. Bu maşyn biziňe hiç ýyl aýrybaga atmadyk. Şoň üçin serdiň tarpeda da idealne, rulum idealne jogap durandyr. 33.000 probekti. Maşynyň salonynyň dizaýny owadan, ýöne Platinum half owadan. Ulu monitor gelýär-de, uje şu ulu monitor, kiçik monitor, gaty bir ütköç we gaty bir tapaw diýär. Özüň sürmeseň bilmeýän. Häzir ay tapaw ýok bir zat bolsa bolýar diýäňe-de sürýäňe, ondan soň bildirýär. Ulu monitor jogap başga. Şuň ýaly owadan rul we multirul olanlar bärde hemme zat sazap bolýar. Bir işletdim gatysy. Sagat 8 ýöne intamysy. Elbetde klimat kontrol, 8 skor, Tiptronic. Ne avtomatik gitýär ýöne Tiptronic. Bärde de 50 geçirmek mümkinçiligi bar. Iň gerek zatlaryň biri besprovodnoy zaryadka. Ýokman gerek. Bärde rejimler, обычный rejim, sport rejim, eko rejim. Haýsyna süresiňiz ese prinsipi. Sport rejimde çala ýörüşi ütgeýär. Bär karbony alçaklar serdiň karbony meňdetdirler, ýöne karbonal. Tarpedan kaçdy, gaty gowy. Men şuň tarpedasynyň zaýlananyny görem oňta. 19 Highlander'dan başlaýar, hiç ýyl ýagdaýda tarpeda zaýlanan. Maşyn aýry sidenýe, bulaň edir şuňa bitew sidenýe samma, muňa kapitan sidenýe de diýen bar eken. Arada jaň edýärler. Şuňa Highlander'a kapitan sidenýe düşünmem soň soradym bunu akarsa şu aýry sidenýe kapitan sidenýe diýen ekenler. Ne serdiň? Bitew sidenýe oýran ama aýry sidenýe oýran ama. Muň bir ütköçük tapaw ýoklar. Maşyna mena 6 adamlyk diýen. Siz isteseňiz 7 adamlyk diýen. Dokumentda da 7 adam dikide ýaýýan. Ýa-da 3 adam diýär. 3 adam otaýak normal ýerleşen ok çağa olmasa. 3 adamlyk ýer bar da. İsteseňiz 6 diň onular, isteseňiz 7 diň tapaýar. Ýa-da da klimat bar, ana bowdady. Ýa-da aklar üçin arkaň tazap bolýar. Käwat maşynyň öňü sowuk, ýa-da soýlandyr ana. Bärde o mesele ýok. Elbetde çykkan setka. Ruşnoy çykkan da. Muny häzir Hytaýdan zakaz edýärler oglanlar. Bassan knopkada çykyp düşürýär etip bolýar. Maşynyň tormozsuzlygy mesele ýok, gaty gowy. Nişlon zawod koy kalotkolary çalşmaly bolýar da edil bu wada hökmanal bolýar ýöne bir 5-6 aýdan çalşmaly bolýar. Bu palibom zawod koyda durandyr. Indi serdiň şu kalotkolar köpüsi halan ok diskan garalsa. Şu ýerler şeýle garalýandyr. Ana şoňa rişeýne ýoglandyr. Diska garaltmayan kalotka gözläp ýören bolsaňyz, ana Optimus serdiň kaçysy. Öz maşynamyň hemmesinde şudur. Men özüm halam okşa diska garalsa. Ýöne bir zat da diskan garaltýan kalotka diýip erwet kalotka aňladýan däl, o manyny aňladan ok. Prosto kalotka näl biraz ýumşarak bolýar. Düzümine goşulan zatlar bar. Belli bir derejede garaldyp biler. Ýöne ana şu kalotkany alsaňyz hiç garaldan ok. Beý diýsem garaldan okby, gaty içiniň diskasyny daýlar diýseňiz ýok. Oň alam däl. Ýöne düzümini spesialna biziň ýaşlarymyz üçin edilen şu Optimus. Ön kolleksiyonda bir kalotka bar da gaty gowy tutýar, mesele ýok. Gowy ýöne diskan garaltýar. Gön bir günne garaltýardy.
Bu bolsa hiç garaldan. Şu at dutu kemerimde Optimus taktım. Ödem aktır diskam. Men önkü Lexus'um Argensumdu. Şu at kim ak. Şonu da garaldan. 3 günläp yuman sürýän hiç mesele yok. Alyp barlak göräň. Tormu tutuculuğu gowy çal soya genanca gidip gördüm. Uje men bu kalotkada mesele yok. Ana da düzüme olanlar. Bu kalotkalar vardı. Biz nesip olsa aýratyn video çekeriz. Düzümüne goşulýan materiallar hakda aýratyn gurrun ederiz. Uluca video olur. Elbette siz gollasaňyz. Bagajnik. Käbir olanlar şuň imini bagajnik üçin alýar-da. Serdin. Şu wagt kiçijek bagajnikdir. Ýöne ýetki sizenýalar pol ýatyryp bolýar. Ol sizenýalar pol ýatyryp bolýar. Ondan soň bir kiçirek matiz salyp bolýar muňa. Mesele ýok. Opşam bagajnik uly. Crossover da. Indi şu ýerde ýağ bilen hem tanışdyraýyn olanlar. Amatly we gowy ýağ gözläp berýänler üçin. Green Hill. Hemme maşyna şu wagt şunu uýan. Düzümünü atrabotka ýok hiç şeli. Arkayn barlak görüň. Ispareniýada berýänler. Inni ýağyn çalşdyraňyzda hökman suratda ýağ filtr, howa filtri, salon filtri çalşdyrma ýatdan çykarmaň olanlar. Kayak kompaniýasynyň filtrlerini ulanyp bilersiňiz, 100den gowrak maşynyň filtrleri bardyr. Men ödüm şu wagt şunları ulanyp berdim. Mesele ýok. Şu wagtda çenne hiç problem etmedi, inden problem etmedi. Ýurdumyzyň hemme şäherlerine satylýandyr. Green Hill'im, Kayak'da. Yağ çalştıranızda yöne gıtkanman. Her gedek hova filtri, yağ filtri, salon filtri, hökman çalışmalar. Hova filtra şungal tomusda 2-3 gedek çalştıran bolýar sebäbi. Tozonrak bolýar da bilen gur bolýar, onun çägi ýemleşýär şoňa indi hapa girmedärler. Şoň üçin salon filtri yağ çalşyp 2 gedek çalştıran bolýar. Misal üçin diýeli 5000 kilometrden yağ çalşan bolsaňyz 2000 geçtiňiz, 2,5 geçtiňiz, hova filtram çalşsaňyz bolýar, ýanky salon filtram. Maşynyňa has goýulýar şonu hiç ýan ýok. Ol filtr da ara ýöne ol filtr. Hova filtram maşynyň içine gelýän howany arsalaplar edýär. Salon filtram kondisionerden gelýän howany arasajyp çykarýar. Şoňa şoň üçin ýygydan çalşman, ýaltanman, gysganman, öz saglygyňyza da peýdaly, maşynada da peýdaly. Kedilýäri motory. Highlander şu maşyna ara paşt $30,000 alýanna. Ýöne näme üçin şunu şey diýerler? $30,000 Toyota wapşe soňky döwür ara ölüp ýatyr o gaskan. Ana olanlar biziň süýýän 3,5 motorumuz 290 ýaşak güýji bar. Nolan ýüzeçennem 8,7 sekundda, ýani paşt 9 sekundda. Häzir barlak görür. Ýöne men bir gedek 8 sekundda çykardym şu Highlander'y. Ýürüýüşi gowy mesele ýok. Yine bir minusy, maşyn bir kil sallanat diýilýär, bizde diýilýär. Şuňa açyk edýändir. Ul tillikde. Ol Highlander'laryň hemmesiniň minusy. Ulubek dostumuz bize gowy bir zat öwretdi. Şu ýerini karoçy gowy edip çık, ýuwup arasalap takýa, şonu içine hiç şeli ses gelenok. Köp Highlander'da, men satan Highlander'da da bardy. Ulu tillikde bir ki şeman ses eşdilýär içine. Ana şu labowyň şu ýerinäki plasmasan eken, şonu çalşýan bir zatlar aýdy. Ulubek'in sahypasyna geçip görüň Avtomix. Men maşyn palovka etberen oglan şu. Otlan şu. Motoryň sesi bol içine eşdilen ok. Oglady. Biraz kondisioneram işledeli. Howpsuzlyk remenam ýatdan çykarmaly. Sport rejiminde goýulýan oglanlar. Sport rejiminde sürelýän bu maşyna ara. Bismillah. Goýulýan, zamançyk görýär sport rejiminde. Ýöne indi bir hilek 3,5 motorma 3 köşk bir emosiýa berip bilen ok bilemok. Highlander bar ha, goýulýar da, mesele ýok ýöne häzir 3,5 Lexus ýa 3,5 Avalo, 3,5 Möküs kelle bundan has goýulýar. O diýmek näme? Şol motory türkisinde de prosto oň göwrümi ýeňil. Ýagny agram ýeňil, göwrüm ýeňil. Agram ýeňil, göwrüm kiçi de. Bu da basaň da ýyldyn ýa, mesele ýok. Ýöne şunu şeýtme zady bar da, minusy. Ýene bir zat, biz käwat crossover'dan sedanyň häsiýetini silýärsek oňalyk bolmaýar. Bu näle? Giň
Yani goş kensligiye bir başgalan bolsa ya gidýän ýeriň mysal üçin diýeli, ol çetde bolsa ana. Oň üçin sedan уже hersiň öz ýeri bar üçin sedan polny şäher üçin. Hanynne nollan 60 üçin barlak göreli. Kim şu wagt naushnikde görüp oturan bolsa naushnik aýryň biziň bir mikrofonumuz zaryad düşdi. Zaryad oýmak ýatdan çykypdyr. Inni kaçysto, sesin kaçystosu biraz pesrak bolup biler onuň. Ana basalım onu. Çarmyň ýygy. Ýatdan çykdy, Lexus satandan bäri çarmy türlüne hop. 3,5-da bardyr şo sırk görenler bilýän, bassaňa bir kelçek çykýanlar. Yanmadyk bendiniň ýygy. Indi bärde автостарт bardyr, olanlar serdiňne şu. Svetofor baryp durýan da, maşyn öýde ötçe. Ondan soň gaz bassaňyz ýene otlanya gidýär. Ana o funksiýa bardyr. Maşyn awada, ýani 60-a çenli. Polny привод, ondan soň öňkü tigirler işlädi. O näme üçin ediler? Batmaz ýaly bira, çägada da gireňizde. Hemem most daýlanmaz ýaly. Ýyzky tigiriniň mostu bar, mysal üçin. Ultilikde şol daýlanýar, şo daýlanmaz ýaly düşünüňiz. Ultilikde oja polny привод kan bir hökman bar ýoksa. Inni salon içinden görkedeýin. Sport rejime koydum. Yürüyüşünü. Kâl emot salıp bilemok, men bundan ara bilemok. Ya Lexus'tan sürüp öğrençtim ben hemimi. 3,5 motor sedanla gowy. Bular var ya 4-5'lik kolon olsa da ana bak bir şey gowardy. 3,5 motor sedanla gowy. Edil emot salıp sürjek bolsaňyz sedan, Liboy, Avalon, Lexus tapady yok. 3,5 Camry, XL, Evropeka, opşam kabul gülýärler, emotsa berýär. Biram täze 2,5 Camry bar, hibrid, ana şol bilen emotsa berýär. Bärde oňalyk zat ýok. Ýol tutuculuk biraz pesrak gelýär. Da ýok ýöne, mesele ýok. Şu benzinin ýygy. Gowarýan şunu ara. Biraz zapravka var da benzinin ýygy gowarýan. Biram şu 3,5 ming ýygy bar, basaňda. Üçlükde de bar, üçlükde kan çykanokla 2-4'da wapşe çykanok. 3,5'dan 2-4'e eşitmem men. O var daýratyn video bolar, näse bolsa. Lexus'dan dut Camry'a eşitdim. O var da daýratyn video. Şu ýerde aýdaýyn, wapşe başgalar da o dut Camry maşinler bir Lexus'un komfortuna öwrenşäňdan soň. Ýolum şu açyn ýarak ýeri bar da şonu basyp böküp geçip barýar. Ya gowy haýlandyr bar, mysal üçin kän bir duýanokdary, bolmasa 20'lik diskalar, 20'lik diska. Bu maşiny bar bizde gaty gowarýarlar. Öňe wapşe beter gowarýarlar da. Inne şu wagt känelli her kim alyp bilýär, ne köp adam alyp bilýär da. Hudaýa şükür köp adam uza özüne alyp bilýär, köp adam allam. Onuň bir gözümde ulaşdy, başladan haýlandyr diýip bara. Prada'dan hem gowy kenlik berenlerim bar. Elbetde bu maşyn köne Prada'dan gowy. Ýani şu maşyn ýa bar. Aýja, men Prada'dan gidýärdim Aşgabatda. Ýa-da mana, ýa-da manjyk bar ýani o diýip. O Prada'nın eletliginden de o prosto köne Prada. Düşünüňiz? Şondan hadi ýyltada Prada esen mesele ýok. Gülýärler o. Haladyňyzmy maşyny? Maşynyň da halkatyny açdy. Indi bu maşyn satlyk diýdim, olanlar. Bahasy $28,000. Şu ýerde men aňyrdaky ýagdaýynam goýun Winkodam, oýun aşakda da nomerler jaň edäň. Näme üçin gymmat diýip ýazjaklar olar. Radnoyak aýrbak çykmadykdyr, degim gaty ýeňil o prosto ýonky bumper gopan. Şu ýerde suratyny goýup bilýän aňyrdaky ýagdaýyny. Ondan kime gyzykly bolsa arkaň jaňlaşaýyn. Biz şuňal maşinler kopartdanam getirýändir Amerikan auksiondan. Aňyrdan maşin sargamaly bolsa da aşakda nomerler arkaň habarlaşyň. Türkmenistanyň içinde maşin alyp satmaly bolsa, onu da habarlaşyň. Ýöne satmaly maşiniňiz bazar wagtda ýokary bolmasyn, bazar wagty bolsun da haçaby. Maňa kän oglan ýa-da maşin satjak satyp beräý. Bazar wagtdan gymmat etýäňiz. Düşünüňiz,
Onlarlyk bolsa satyp bolan ha dogry düşün. Maşinlarda başga näme aýdyp bereň? Köp zady öňkü abzorlarda aýdyp berdim. Öňe abzor etdim, Highlander ýöne XS komplektatsiýany däl. Indi ýa sordum-a, XL-den ýöreşik hiç tapawut eden şol burda. Nolan ýüze çykşam şol burda, at güýjam şol burda. Bolmasa Sport Edition. Sport Edition'ym diňe wineshni widi. Indi şu ýerde Highlander sport bolup bilermi? Nähil pikir edýäňiz? Men pikirime ýok. Highlander sport bolup bilmeýär. Highlander'ın sportsiyony widi bolup biler ýöne. Ana witsasy çalaja sportsiyony. Çalaja o da. Öňkü bumper zady gördiňiz da ýa-ni öňüne serdiň. Çalaja. O da häzir öň sneshka bildiren. Şu ýerde men suratyny goýun, öň gara bolýar. Ana onu sportsiyony bildirer. Atak XS komplektatsiýa alsaň bolýar, elbetde. Men özüme XL-den XS hat goýaryn. Ýöne iň goýaryn komplektatsiýam platinum elbetde. Iňim adam şu da. Şagyrlarym ulap başlady. Korkýan operator. Highlander var, minip gaçar. Ana şoňa alap zor boldy ulanlar. Bugünüňiz ýaran bolsa like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryň bilen paýlaşyň. Inneki abzorlary haýsy maşina alaýyn? Ýazyn kommentariýada. Abzorlar nesip bolsa ýygy-ýygydan geler, maşin bazara da gider. Başga da videolar bar, opşam YouTube'am polny ýene aktivni öýretip başlar. Kim nähil maşina alasy gelip dur? Ýa şuňa çyk Highlander isleýäňizmi? Her biriňize öz isleýän maşinalaryny nesip etsin, iňe sağ adam janyna sağ bolsun. Dawaj.